Allaň dosty boljak bolsaň näme etmeli? Sadaja gürrüň. Sadaja gürrüň. Allaň dosty boljak bolsaň, öňçe duşmanyňy tanymaly. Duşmanşynasy beter möhüm zat. Asyl şu günki musulmançylykda duşman tanylanak. Özüň tanysaň Hudaýy tanydyň diýýär-ä. Duşman tanylmaýar. Seň duşmanyň kim? O dost, o hemsaýa, o falany, o beýle, meň duşmanym bar. Duşmanyň seň kesekide, iňki olakan ikidäne duşmanyň bar. Sen şo duşmany eger ýeňseň, sen bolýaň Hudaýyň welisi. Sadaja gürrüň. Kim o? Biri nebsiň, biri-de şeýtanyň. Nebs diýerler näme? Kuranda nebsiň hakynda, indi göz gürrüň şuňsuna. Allah şoňa Ybraýym aleyhissalama Halil diýipdir. Bizem Halil boljak bolmaly. Halil boljak bolsaň, özüň tanymaly. Al, öňçe duşmanyňy tanymaly, ondan soňra dosty gowy tanyýar. Jo la kaha, wo la huwa. Wo lami isme la huwa, joz la huwa, kol la huwa. Per kiýa huwa, Allah huwa. La ilahe illallah tefsirini ulamaýy Dýubende urdu tefsir edipdirler. La ilahe illallany jo la kaha wo la huwa. Sen la ilahe illallany düşüneňde, öňçä şu ýerde hesseýe la ilahe illallahu Muhammed Resulullah. Maňa diýerler keleme-i bi nokta. Noktasy ýok. Emma keleme-i por nokta. Kän mana ýetişdi. Om eber kese näme? La ilaha. Tawul kenara dikkat edin. La ilaha. Ýok diýip çykýar. Öňçe inkar edip başlaýar. La ilaha illallah. Allahdan başga. Öňçe şu kelime hesse evvel kelime inkar etýärsiň. Inkar etmeli zat bar. Kabul etmeli zatlar bar. Ýanaşmaly zatlar bar. Ugruna gitmeli zatlar bar. Aýdanyny etmeli zatlar bar. Öňçe la ilaha ýok elahi bir gylyç şeýle. La ilaha inderýär şeýle. Kesmeli illallah. Otam gujaklaşmasy bar. Otam garşy almasy bar. Otam ileri düşmesi bar. La ilaha elahi ýok. Öňçe şu elahane batyl, elahaýy batyl, ma'budane batyl, fermanrewaýane batyl, şolary sawmaly zendigiden. Ozam Allanyň muhabbeti, ozam maňa şondan nesip etýär saňa.